能源合作一直是中土两国 Tebe hizmatdaşyk etmegin üren mühim uğurlarynyň kataryna energetika pudugyna agdap geçdiňiz. Bir orada işler nähili alınıp barlýar. 发展潜力又在哪里？ Yalnız energetika pudugy Türkmen Hatay hizmatdaşlygynyň stratejik uğurludur. Bu elbette hem düşünüklüdür. Bizim devletlerimiz bu orada ärtuli mümkinçiligi eýidir. Men mälum bolşalar 2006-njy ýylyň aprel aýynda Türkmenistan Hatay gaz geçirjiniň taslamasyny amala aşyrmak we Türkmen TV gazyny Hatay Halk Respublikasyna iýermek barada Türkmenistanyň hökümeti bilen Hatay Halk Respublikasynyň hökümetiň arasynda baş alalaşyga gol çekildi. 2009-njy ýylyň hem 14 dekabrynda gaz geçirici ulanmaga berildi. Hem şol günden başlap alalaşyga laýykly Türkmenistan her ýyla 40 milyar kub metre gazy iýerýär. 2006-njy ýylyň 1 martynda ýagdaýa görä Türkmenistan Hatay gaz geçiricisi boýunça Hataýa 460 milyar kub metre boly tebiği gaz iýerildi. Ýazgy döwürde biz her ýyla iýerlen hem gazyň meşhuryny 65 milyar kub metre çenli arttırmak üstünde bilelikde işleýär. Aşyla gaz strategiyasy Türkmenistanyň we Hataýyň uzak möhletdigini beýikdir. Ähli ykdysady ösüşiniň ýagdaýyna laýyk gelýär. Bu işte energiýa terişdirlerini iýermek hem orny barha artýar. Bir denk hukuklugy, mümkinçilikleriň hem de germine esaslanýan hakyky hizmatdaşyk gatnaşyklaryň ösüşini hem görkezýär. Ahyrky netijede bir turuwa geçirici energiýa taslamalaryna ähli gatnaşyklaryň, öndürjileriň, üssasy geçiricileriň we sarp edijileriň wehwetlerini hasaba almak hakyky iş ýüzündäki mysal. Şu ýerde dünýä bazarlaryny energiýa çyýma bilen agtybarly we howpsuz üçin etmek bilen bağlı soralarda Türkmenistanyň we Hatay Halk Respublikasynyň garaýşlaryny ýakynlyň hem bellemek ýerlikli bolar. Men ýende bir mühim wakany hem bellemek istýär. Hatay CNPC kampaniýasy Türkmenistanyň unorundaky dünýäde iň iri gaz ýataklarynyň biri bolan galkynyş känini öldürmek boýunça halkara beýatlaşyň ýeňijisi boldy. Bir taslama TV gazyň her ýyly 10 milyar kub metrini goşmasy iýermäge niýetlenýär. Şeýlelikde uzak möhletliň büyükdensiz ulanmak üçin Türkmen energiýa terişdirlerini Hataýa eksport etmeň kuwatly üçinçilik ulanmalary bilelikde iýdigdirli we gyýşanlyklar ösdürýär. Türkmenistanyň gaz ýataklaryny öýleşdirmäne köp ýyllaryň dowamynda gatnaşýan Hataýly hizmatdaşlarymyz ak ýürekli işleýänliklerini gaýretini bellemek istəyər. Ýurdumyzda Hataýly hünärmendleriň işi dowam eder we hem giýerler. Bu arada iki ýurdun düýpli wehwetlerini hem de Aziýa kontinentinde energetika durnuklugynyň we howpsuzlygynyň maksatlaryna laýyk gelýär. 2026年，中国全国两会刚刚闭幕，中国接下来将在高质量发 Hormatly 展科技 Türkmen 创新 halkynyň 等方 milli 面 lideri. 提出一系列的 Tebe umuman Türkmen Hatay döwletleri hyzmatdaşlygynyň gelecegine hem de wezipelerini nähili baha berýäňiz. 低碳转型数字经济发展都是重中之重。这恰好也与土库曼斯坦的国家发展战略高度契合。那您认为下一步两国之间合作的前景如何？有哪些合作和项目可以优先落地？ Onun geleceği
aydındır. Sebebi bizim katnışıklarımız iyidir, ösürler hem de onlarca il barıp hem geleceğe de niyetlenendir. İki taraf hem bizim halklarımızın hem devletlerimizin befidine peydamak zirur bolun eğer öyle mümkünçülüğün bardığını hem düşünüyor. Nasıl evvelinde değişti. Usullar, dörediler. Sonra hem bir hem 2008 yılda döredilen hizmettaşık koyunca Türkmen Xitay komissiyadedir. Onun işinin maksadı hopsuluk, sevda, energetik, ulu, alım ve çeyreklik. Meden insan perver katnaşıklar yani esası olurdu. İki hem yurdun hizmettaşını üpçün etmekten avarettır. Hopsuluk ulumunda bir üç vühümü terörçülüğü, ekstremizm ve baş bozorluğu şeyle hem teröristsi cinayetçiliğin türlü görünüşlerine karşı birlikte görüşmeye hem anladı. Eğer ki doğruda golçekler iki taraftan resmi namalara layıklıkta bizim aktiyarlı idarelerimiz hem kiber ve biyoloji hopsuluğunu üpçün etmeyen hem üstünde işleyer. Türkmenistan ve Hatay Halk Respublikası sevit işlerini neticeli ve işçen katnışçılar duruyor. Hatay'ın kollama olan 2021 yılda Türkmenistan'ın başlangıcı boyunca hizmettaşlık etmeyen tiyade görünüş. Oğuzhan bilen Oğuzşi devletlerin daşa işler ministrinin duşukları yola koyuldu. Türkmenistan ve Hatay onun işine birlikte ol hem koşuyor. Ol Asya'da hopsuluğu koğrap saklama, putulundurma ve iktisadi ötüşün ayrılma öğren bir mühim bölümü bunu Oğuzhan'a putu, parahaçılığı, alalaşığı kazanma hem buyurdu dikeltmeye de gönüptürlendi. Ve hopsuluk koyunca ençemi belki köp tarafın oğullarda hem birlikte işleyen bizim devletlerimizin baş tutanlarının sevdanın hem meşverlerini giyin altmak, onun hem diversifikasyon, yolunu estirmek, iktisadi hizmettaşlıkta, hususi hem pudun orunu yukarılamak koyunca bilen hem çarelerini durmuşa geçirmelidir. Ilmi, teknolojik, kooperasyon yukarı derecede mühimdir. Bir hem vazifeleri çözmekte Türkmen ve Hatay tarafları hem iş hem iyi giderli iş alıp varıyorlar. 中土两国的人文交流可以追溯到古丝绸之路时期，一直延续至今。我也了解到， Türkmenistan bilen Xitay Halk Respublikasynyň strategik hyzmatdaşlygyna medeni insanperwer gatnaşyklar nähili orna gelýär. 学校还开设了中文课程。那在两国的合作战略中，人文交流究竟占据着什么样的地位？ Ve gatnaşyklar öğrenmek mümkün ve kesitleyici olunun birini eýler. Sebebi Türkmenistan hem Hatay'ın hem devlet kuruluşu. Öz aktiyarlı ve milli öz başlığı, düýpli, tarihi, ruhu hem medeni hem köklerine dayanıyor. Biz yazık doğruda öz gatnaşyklarymyzy ýola goýanymyzda devlet ara hizmettaşyň esasında hem şulary gözegini tutup olardan ruhlanýar ve şol gatnaşyklara da dayanýar. Ama onun öyle Türkmenistan'la Hatay'a birin öňünde umumy hem düşükli maksatlar koyma hem oldu yetmeň hem ýollaryny tapmaga mümkinçilik beren öğrenen mühim artykmaçlyklar. Bu işte medeni, alam, bilim, gatnaşyklaryň aýratyn ähmet berilýänligi ýa-da burada dowlet hem gollawnyň üpçün edilýänligi kanuna laýyk ýagdaýdyr. Bu bolsa durly görnüşlerde özara medeni günlerini ve yıllarını geçirmekte
Tunut ustaatlarının özara taparlarında, çıkışlarında, festivaller ve maslahatları korumakta beyanlı, tapya. Hazır kıvatta Xitayda Türkmenistan'ın ve Türkmenistan'ın Xitay'ın medeniyet Amerika'dan hem açmak barada gepleşikler anıp var. Bilim ulumunaki hizmetleşik barada hasam ayretin bellemek isteyen. Ama hazır ki doğruda Xitay'ın okul mekteplerine Türkmenistan'ın rayetlerinin 10.000'den qoğurağı okuya. Türkmenistan'ın 9 tane yukarı okul, zayını ve 10 tane orta mektebinde Xitay dili öğrenilir. Biz öz tarafımızdan Xitay Halk Respublikanın okul mekteplerine Türkmen dilini öğrenmegini korumakta yardım vermeye, onlara muğlumları ve önermeleri iyi vermeye de tayardı. Yani bu olsa bizim hizmetleşen bunun geleceğine maya koyumlardır. Türkmen ve Hatay halklarının arasında doğusun ve özara düşünüşmeyen aydın hem nişandır. Günü var, senenaması boyunca 2026 yıl Bedow yılıdır. Bizim yurdumuzda şöyle kararsız bakı bir taraf Türkmenistan Bedow at Murad'ın mekanı yedi şığarlıdan geçiyor.